We Müslümanlar ondan 37'den sonrasından özüňiz bilýäňiz, bizem o wagt başga SSR düzümündäki halklar ýaly ondan öňräkden eýýäm şolaň nämesinne gözegçiliginde we biziň hem ýurdumyzda şul bayram şeýdip peýda bolup başlaýar. Bu näme SSR halklarynyň içinde kinolar, multifilmler, kitaplar, gazet, jurnallar arkaly bir neslin beýnisine täzeýil bellemek, ýol köbedemek, detmaroz ýaly zatlar gowy edip goýulýar. Gowy edip ýerleşdirilýär. Şonuň üçin häzirki günde şu gepleri eşidýän ýa-da mundan soňra aýtjak geplerimi eşitjek kişiler täzeýil islamy göre bolmaýanlygyny aýdamyzda gen görýärler. Hatta musulman karşı çykýan. Näme üçin? Şol orus döwrüne terbiýe alan ýa-da gona orus döwrü ýanky SSR döwrüne, orus döwrüne diýen SSR döwrüne terbiýe alan ýa-da şo terbiýe alanyň çagasy şeýdip näme aňyna düşünjesine, aň astyna gow ýerleşdirilen guýlan şul. Hatta özünden bir bölekdir öýdýär şu bayrama. Şeýdip näme ýerleşdirilen kelle. Gow guýlan. Hatta Gurban we Oraza bayramyny bellemeýän kişiler qarz pul alyp näme şu bayram belleýärler. Hatta bir ay öňünden täzeýle taýyn görüp başlaýar. Gurbanyny garamazany oňala garaşmaýan käbiri. Näme alamaty gow edip beýnimizde siňdirilip durşul. Käbir kişilerimiziň, käbirlerimizin näme belki köp bölegimiziň kelläminde şu gow siňdirilipdir.